Aziýada we Afrikada ýaşan, emma soňra howanyň daşky gurşuň birden üýtgemek zerarly ýitip giden bedeni teňeli, uzyn guýrukly, kiçik elleli, güýçli penjeli, ýer suw jandarlaryň maşgalatyna degişli süýrenjileriň, äpet dinozawrlaryň biziň günlemizdeçen saklanyp galan aýak ýyzlary hakykatdanam köýtennagyň syýahatçylaryň özüne çekýän iň gelimgidimli ýerleriň biridir. Bu dinozawrlaryň äpet aýak ýyzlaryny saklap galan üstü tekiz baýyrlyk meýdan dağ ulgamynyň demirgazyk günmatar eňidinde Hojapil owasynyň golaýyna ýerleşýär. Üç penjeli, ägirt uly gadymy süýrenjileriň aýak ýyzlary bir näçe hatarlara bölünip, epesli aralyga uzalyp gidýär. Hemmeleriň ünsini çekýän bu baýyrlyklar hakynda nesilme nesil aýdylyp gelýän rowayatlar diýsen gyzykly.